Ýarym santydan gönüje edip epleni. Göreýin. Birini eger gönüje edip eplesen hemmesiniň daşyny şeýdip eple. Gönüje bolsun ýöne hiç hili ýagdaýda gyşartma. Bolýa? Gyzlar salam gowmy ýagdaýlaryňyz? Ine şu gün özümden gelýän stoýka bolýar şeýle şu taýyňa minitjik bäri üç burç açylýar bilýän bolsaňyz esasan pommaklarda gülýupaklarda edilýär. Gaty biçilişi kyn däl şu gün şony görkezjek size. Ine obişni şuny boý diýip alar şundan aşak boýy gitýär indi şu taýdan egin almaly. Obişni eginiňi alýas mysal üçin açylyş ýedi santimetr Egin 15 santimetr. Birinji bazany çyzmaly bilýäňmi? Ine egne öňünden 4 santimetr düşýär. Ine. I ortagyna goýýas. Ine obişni şeýdip bazany biçdik diýeli. Şundan ýokaryk 5 santimetr ýokaryk alýas. Ine. Açylyşam 7 santimetr. Ine. I şundanam indi şu egne çenli şeýdip gytaklapjyk. Ine, şular ýitirip gitýär. Ine, şuny ýarak bolýar. Şuny serediň, gaty şeýdip oýmaly däl. Eger şuny oýsaň, maňa seret Narly, şony oýsaň şu taýy şeýle tolkun atyp durýar. Şu näçe şeýle gönüräjik, aýrybirräjik bolsa hasam gowy bolýar. Ine, şu ýokary tarapy ýaly eliň ugruna şeýdip tik aýlaýmaly. Indi şundanam öňe şeýle üçburç açylyş bolýar-da. Men-ä bar-a, aşak 20 santimetr, 22 santimetr düşäýýär. Onda näme, primer kesýäs-dä ony, nähili boljagyny. Aslynda ine şundan 20 santimetr düşýär. I şundanam şeýdip çyk aýlap çyk şuňa getirýär. Gös-göni çürç bolmaly. Şeýleje aýlawlyja bolmaly. Ine. Ine. Şuny ýalaga diýip biçäýmeli. Ine arkasy ine şuna şu arka tikinli bolsa, arka tikinine 2 santimetr zapas goýýar. Ondan bäri 7 santimetr açylyş. Iýne egnem alaly, obişni bazany biçeli arkasyna. 15 egin aşak 3 santimetr düşýär. I şeýdibem goltuga goýýas. Ine mundan hem ýokary edil şu ine 2 santimetr tikin goýýas, tikin hak goýýas, ondan bäri 7 santimetr ýokarygam 5 münýäs. Edil öňündäki ýaly. Ine, ýöne şundan şeýdip 3 düşýär arka. 3 santimetrden hem şeýdip açylyşyny açýas. I mundanam şeýdip gaty oýmanjyk eline ýetirip gidýäs. Edil öňdäki ýaly diýip. Ine, şeýle, şeýle kesýäs. Bir hiç hili. Ine, kesip alaňda şular ýaly bolýar. Indi şuň içine aptaçkany nädip etmeli häzir şony bir buçuk görkezeyim. Ine, obişni matany men ýöneköý görkezýändirin dublerinde. Indi matada özüňiz alaňyzda. Obişni öňler edilýär-de şuny ýaly kop şeý diýip içine aptaçka aýlaýaňyz. Birinji kopýa diýip alýas. Ine, açylyşyny kopýa edip aldyk. Indi şundan bäri 5 santimetr et, 6 santimetr et, 7 santimetr et öz islegiňe bagly. Şeýdip alaýyn, ýöne men 7 alaýyn mysal üçin. 7 7 7 7 7 Ine, şeýdip alýas kesip. Edil arkada da şon ýalak. Ine indi muňam düz düz ýüzi düz tarapy ýokaryk bakýar, muňam düz tarapy aşak bakýar. Şeýdip gyzygyndan. Şeýle sürüp çykýar. Nol başda i şeýdip içine epläp şeýdip tüm soň bütükläýmeli. Kyn däl hiç hili ýagdaýdan. Ol ol aptaçkany hemme kişem bilýändir we ýöne men umuman täze başlanlar üçin görkezdim. Ine şuny ýalak bolýar. Bular aptaçkasy, bulam biçilişi. Aňsatjak esasy pommakda gül ýüpeklarda ýaman owadanja bolýar. Şu öz goýnuň üstüne münip çyk durýar.